Hormatly prezidentime de paýtagtymyň halkara howamendiline gelip, bu ýerden Merkezi Aziýa Hytaý sammitine gatnaşmak üçin iş sapary bilen Gazaqstan Respublikasyna gurady. Paýtagtymyň halkara howamendilinden döwlet başçylary ýurdumyň resmi adamlary gurtdylar. Aşgabatdan uğralan hormatly prezidentimiň uçary biraz wagtdan Astananyň Nursultan Nazarbayew adynaky halkara howa mendiline gelip goňdy. Hormatly prezidentimiz howa mendiline Gazaqstan Respublikasynyň premier ministri Oljas Bekdenow we beýleki resmi adamlar, şeýle hem ýurdumyň wekiliyetiniň agdarlary mehirli garşyladylar. Ma'lum bolşaly Türkmenistan Ferit we ählimimi gün tertibiniň mühim meselelerini çözgütlerini işläp taýýarlamakda başlangyçly çykyş etmek bilen umumy abadançylygyň beýikliginde hyzmatdaşy giňeltmek boýunça tagalary birleşdirmäge sallamly goşunt goşýar. Hormatly prezidentimiň awtolo kerweni sammitiň geçirilýän ýerine garaşdyrlyk köşgüne geldi. Bu ýerde döwlet başçylarymyzy Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew mehirli garşylady. Bilelikde surata düşmek davaratından sonra wekiliyet başçylary köşüň meclisler dalyna bardylar. Bu ýerde Merkezi Aziýa Hytaý ikinji sammiti geçirildi. Prezident Kasym-Jomart Tokayew sammite gatnaşyklaryny bereklep, bu ýokary derejeli duşa gatnaşýanlyklary hemde tebit hyzmatdaşlygyny iýligderli gollaýanlyklar üçin wekiliyet başçylaryna tüý sürekden hoşarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz çykyş etmek bilen bildirilen mehmanförlük üçin Türkmenistanyň wekiliyetiniň adyndan Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayewa minnetdarlygyny beýan edip, şu gedekki duşugyň Siýan şäherine geçirilen sammitde beýan edilen mühim pikirler we teklipleri hemde onuň jemleri boýunça kabul edilen Siýan jarnamasyny puwturlandyrmaga we ösdürmäge gönükdirilenini aýtdy. Bellenşýäli Merkezi Aziýa döwletleri we Hytaý kontinental hemde tebit prosesleriniň mühim gatnaşçylary hökümine çykyş edýärler. Biziň fiýaty diplomatik ulgamda hyzmatdaşlygymyz tutuş Aziýada geosiýasy ýagdaýa oňun täsir edýär. Durnukly we uzak möhletli paragaçylyk, durnuklylyk we howpsuzlyk üçin şert üretmäge ýardym berýär.